Bulam gaty gyzykly we gülkünç sorag. Çaga wagtym ýaňagymy gysyp, ulalamsoň gyzymy saňa berjek diýýän daýzalar şu wagt nirdekä, siziň habaryňyz Ýok ýokmy şolar. diýýär. Siziň habaryňyz ýokmy, nirdekä şu wagt şolar diýýär. Näme üçin ýok? Mende-de boldy-da kiçikäm. Iň soňunda-da goňşymyz aýal, ýaşy ulurak menden halypa. Ondan iň soňunda-da garaşman durmuşa çykyp gitdi. Bary puşt. Ýogsam maňa. Wah çaga. Şo o ýaý bar-a ýaý, guş atylýar-a ýaý. Şony boýnumda ömür asyk-da şo mal bakýarkam welin. Şoň bilen bile ýatyp galýardym-da şolaň tapçanlarynda. Çyndyr öýdüpmi? Iň soňky sorag. Muny gelnejelerimiziň biri ýazypdyr. Indi oglanlar serediň. Men häli bir şeýle göz çeninden göz gezdirdim-de, barymyzyň başymyzda bar zatdyr şu zat. Gaty gowy diňläň şu soragy. Serediň.